Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 25 yaşta cüftlerini öylendi. Ve takriben Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 28 yaştan te 35 yaşın arasında 4 kıylı enemiz Hatice'den dünyaya gelýär. Peygamberimiz aleyhisselam 28 yaştan te 35 yaş. Şu 7 yıl 8 yılın içinde 4 kıylı dünyaya gelýär. En ulu kıylı Hazreti Zeynep. En ulu kıylı Hazreti Zeynep radıyallahu teala anha. Son kıyıkılenci kıylı Hazreti Rukiya radıyallahu teala anha. Üçüncü Hazreti Ummu Kulsum radıyallahu teala anha. Ve dördüncü körfe kıylı Hazreti Fatıma Zahra radıyallahu teala anha. Ve Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nesli, hocalık nesli Hazreti Fatıma'nın üstünden gaytiyor. Hasani ve Hüseyni deyip hocalar aytmayayım. Şu birinci teoremimizdeki hocalar Hüseyni hocalar şılar. Hazreti İmam Hüseyin'e kaşın var yerler, nesilleri. Bir tofarlar Hasani değil, İmam Hasan'ın gaytiyerlerde. Hemen Hazreti Kavs-ı Azam, Abdülkadir Geylani, ene taraftan ya dede taraftan. Biri Hasani hoca, biri Hüseyni hocamıştı. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bereketli nesli Hazreti Fatıma'nın üstünden gaytiyor. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın 4 kıydı, yani enemiz Hatice 43 yaşından te 50 yaşın arasında 4 kıydı dünya geliyor. Enemiz Hatice 43 yaşı yettiğinden te 50 yaşın arasında 4 kıydı dünya geliyor. Yine bila kıyızlarının gururunu. Ama Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 2 erkoğlu enemiz Hatice'den dünya geliyor. 4 kıyız ve 2 oğlu. Deslap oğlu Kasımcan, ikilenci oğlu Abdullah. Abdullah canın 2 lakabı var. Tahir canlı diyelim, Tayyip canlı diyelim. Yani Abdullah, Tahir, Tayyip üçüsü de bir oğlan. Kasımcan, Abdullah, Abdullah'ın 2 lakabı var. Ala abihi ve aleyhissalatu vesselam. Tahircan, Tayyipcan ne diyelim. Şu 2 oğul enemiz Hatice'den. Ve 2 oğulla 2 yaştan etekte dünyadan geçiyor. Ben buradan aytacak bolýan, dinlen cemaat. 4 kıyla geçti vurun. Şu 2 oğulla ikisi de enesinden, yani enemiz Hazreti Hatice'den emyan vaktinde dünyadan geçiyor. Süt emip duran vaktinde, sütten kesilmeye 2 yaştan etekte bolýardy. Oham hayfi bir yerinden çürüyümde olsa ya Hazreti Kasımcan ala abihi ve aleyhissalatu vesselam ya da Abdullah can ala abihi ve aleyhissalatu vesselam şunun bir yerinden çürüyüm inna a'taynakel kevser suresi nazil oluyor. Yani şiyan kılan hayfi bir yerde olsa dünyadan geçiyor. Kasımcan ya Abdullah can. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir bilen gurrun etip durmuştuk. Şiyan balalarının biri dünyadan geçti. Enemiz Hatice'den çağılan biri. Bir rivayette ve huve sallallahu aleyhi ve sellem atin min cenazetihi. Şun cenazasından gelýänmişdi. Oğulcuğunun cenazasından. Oham Mekke'ye mükerremede de abi. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir bilen gurrun etip durmuş. As ibn Vail diýen bir kafir da beýlen gözläp durmuş. Inni Peygamberimizin oğulcuğu dünyadan geçti. İnni şibir ya Kasımcan ya Abdullahcan ulamaların gurrunu var üstünde. إذ قال له رجل من هذا قال الكافر هذا الأبتر فأنزل الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر Allahu Ekber. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam şol cenazasından gelýär, bir bilen gurrun etip durmuş. Şol kafirler ol qollarynyň biri gözläp durmuş. On başy geçip barýan biri aýdypdyr, "Näme gözläpdiň, kimi gözleýän?" diýipdir. On kafir aýdypdyr, "Şu epteri gözleýän" diýipdir. Epter diýdigi erkoğulsuz diýdigi. Şu kafir gözleýän, emma şol epteri gözleýän diýipdir. Indi şu kafir Peygamberimize epter diýdi, erkoğlu ýok, erkoğlu dünýeden geçdi diýdigi-de. Fakat qyýdy wa erkoğlu ýok diýdigi. Allah Taala ayet nazil etmändir, sure nazil etipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam otymış, gülümjiripdir. Ya Resulullah näme gülümjirýän diýipdirler. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ýa bir mübarek sure inni şoňa gülýän diýipdir. İnna a'taynakel kevser
Ey Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam, biz sana kan qowluk berdik. Azanna adyň tutulmak, azanna namaza adyň tutulmak. Kıyamata çeli adyň agzalyp durmak, ulu şäherlerde, deryalarda, jezire göböklerde, dengizlerde, ulu konulu kon danışgalarda, çöllerde, çopallyň arasynda, mescitlerde, hücrelerde, tamam insaniyetin yaşayan ve yaşamayan yerinde, yerde o göğünde. Sana ulu hayır, ulu izzet verenlerin niptir Allah Teala. Ve kıyamatta ebedi çeli ve cennette de havzu kevser verenlerin niptir. Namazını da oku, Kur'anlıkta damak çal. Ol seni ayıp etmeye mi senin düşmanın? Öyle epterdir diptir. Şu ayıp etyen kafirin nesli var deyip eşittiniz mi cemaatler? Eşittinlersiniz. Falan yurtuşun neverelerinden, neslinden var deyip eşittiniz. Eşittiniz. Ağzının kafirlik da anak şunu. Kafirlik da anak yan kafir. Ama Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadir da ağzaltı da nesli. Dünyanın dört burçunun hemme yerine var da, hiç olmasa hocalar var da. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın gıyri Hazreti Fatıma'dan geliyerlerdi. Hadir hünetçiliği de var da. Hint'ten, Sint'ten her yurtlara var, hocalar var da. Ol hadir falan neslin görürün. Bir yankı azan, tekbir, namaz, tamam, bir iki yerlerde kıyıqırılıp adı tutulup atayım. Oham Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam öyüne varttır, görse Hazreti Hatice ağırlattır onu. İnşi rivayatta Kasımcan şah. Kasımcan süydem tuqa, yani sütten kesilmeke dünyadan geçiptir. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öye varttır, görse Hazreti Hatice ağırlattır onu. Oham Hazreti Hatice aydıptır, ya Resulallah, derret lubeynetul Qasim. فلو كان عاش حتى يستكمل رضاعه لهون عليه. Nibelli bolýar şu riwayat töründe Kasımcan peygamberlik berilenden soň dünýeden geçipdir da. Ya Resulallah diýipdi da. Ya Resulallah, Kasımjanyň süýdüdi kulýa diýipdir. Men ýüregime agram düşýär diýipdir. Kasımjan 2 ýaş dolduryp süýtden kesilenden soň dünýeden geçse, maňa beter agyr boljak geldi diýipdir. Ular süýtdi kul tuzallypdyr. Enemiz Hatice'de ağla şümüverek kefayettir. فقال صلى الله عليه وسلم إن له مرضيا في الجنة. Ey Hatice menden çürüyüm ağlama diýipdir. Senin oğlun Kasımjany cennette emdiripdi ular diýipdir. İnne lehu murdiyan fil cenneh. Cennette emdirýän zenana var. Hatta testekmile razaatehu. Sütten kesilýän şä emdirecekdir. Enemiz Hatice aydypdyr. Lew a'lam zalik lahwan aley. Ha meni bilýän bolsam ozal ýüregime agyr düşmerdi, heýlemi diýipdir. Ve terqawanmy diýipdir. Şu sütten kesildi süýdümde dökülenseň, süýdüni doldurup, yani 2 ýaş doldurup sütten kesilenden soň dünýeden geçse özüme agyr boljak geldi diýenim şo diýipdir. Onu maňa beter agyr däl diýipdir. Ey cemaatler, Nebi Ekrem aleyhisselam näme diýen bolsa gowşan jogabyna. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem in şi'ti asma'tuki sawtahu fil cenneh. In şi'ti asma'tuki sawtahu fil cenneh. In şi'ti asma'tuki sawtahu fil cenneh. Ey Hatice diýipdir. İstesen oğlun Kasımjanyň sesini cennetten sana eşitdireýin imtiran diýipdir. Ey Hatice, eger istesen cennetten sesini sana eşitdireýin diýipdir. Ey cemaatlar, enimiz Hatice näme jogap beren bolsa gowy? Eşiten ýaly diýipdir. Allah'a we Resulullah'a imanım var. Eşiten ýaly diýipdir. Ýok, eşitjekler diýipdir. Allah'a we Allah'nyň kefine, Resulullah'a we Resulullah'nyň kefine imanım var diýipdir. Eşitmesem de anan ýaly diýipdir. Ellezine yu'minuna bil gayb. İmanım kamil bolsun diýip, gaýpdan imanım bolsun diýip eşitmendir da. Hazreti Hatice'ň haklynyň we fıkhanyň giňligi alim zenanydyr da. Ha oğlum bolsa eşitip görýän diýjek da. Ýon diýmendir. İmanım makamdyr diýipdir. Muň ýersinden barjak ders diýip cemaatlar. Ýersinden barjak däl ders diýip. Erkogulçyklar bu kadar çağlar dünýeden geçýär. Nebi Ekrem aleyhisselam'ın 2 çağası enemiz Hatice'den, belki 3. çağası İbrahimcan enemiz Mariye'den, 3'ü de emmen içinde dünyadan geçiyor.
Bugat adamlar erkoglum yok deyip narahat, ya bugat gelirler zalim döwründäki Hudaý ýadyna düşmän durun bir heliýliň bir awly dilinden mydam ızat çekip ketpäli erkogly yok deyip olardan çyryp uly dersdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın fakat gıyılları galiya. Erkogluçukları 2 yaşlı dünyadan geçti. Habardar bolsunlar, erkogly yok fakat gıydı wa adamlara ýa-da andyra dille ýerler. Ulu utançlygy kıyamet günü düşämesiligi Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın fakat gıydı varmış. Erkogluçukları emtuqa dünyadan geçti. Qaytay deyin. Eşittirin bir derman sözleri. Bütün musulmanlaryň eşitmeli zady. Fakat gıyıları var ve erkogly yok, ya erkoglyjyk dünýeden geçipdir ya geçýär. Oňa zalim gaýnanysynyň kefini eşittirip ya töwründäki elçileri ya hemsaýa ya her kim bolsun. Allah'dan gaty korksun awul kep aýtmadyn. Kıyamet günü Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna gözünün ýaşynyň ýerini kan aglamasyn, şubaly hesabyny çeksin. Bagşla diýsin, aýdan ne bolsa. Gözünün ýaşynyň ýerini gözünden kan aglamasyn, şu mahal bagşla diýsin. Gözünün ýaşy tökünüp aglap kan aglamasyn, şu mahal Hudaýa men bagşla diýsin, oňa da bagşla diýsin. O erkege, o geline, o gyýda kimde bolsa. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan bir mübarek hadis-i şerif okap berin. İnne raculen kana ya'ti'n nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'ahu ibnun leh. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أتحبه؟ bir adam köplerçe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna gelenini oğulcuğunla yanından getirýänmiş. Erkogulcukmuşdy. Oğulcuğunu da elinden tutup getirýänmişdi. Köplerçe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna gelenini. Ohan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Oğlum gowar ýaňmy diýipdir. Bir soňrasynda bir gürrüň mamışdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sorapdyr. Beter gowar ýanlypdyr. O bir mysal aýdypdyr ki, beter gowar ýanligini. Ohm soňram Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o oğulcuğu görmändir. Soňralarda bir wagtdan soň görýänmiş adamyň ýanyna oğulcuk ýok. Ohm Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam sahabalaryndan sorapdyr. Odul oğulcuğunun elinden tutup gelýärdi, oğulcuğu görünmeýärdi ýanyna şu ullem diýipdir. Ohm sahabalar aýdypdyrlar. Ol oğulcuk dünýeden geçdi ya Rasulullah, aýrly diýipdirler. Ol oğulcuk aýrly diýipdirler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onun dädesine, ýa qaqasyna bir toparla qaqa diýe dädesine aýdypdyr. Belli da dädesine hatta musibatly adam da. Ama tuhibbu an la ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu yantaziruka wa fi riwayatin wajadtahu yas'a yaftahu lak. Begenersinmi diýipdir. Begenmersinmi diýipdir. Hoş bolmarsyňmy diýipdir. Mahşer meydanında cennetin 8 gapsy var. Haysyndan girjek bolňdy oğlum senden önçäk ýortup bar cennetin gapsyny açyp gir dädi diýjegini görseň begenmersiňmi diýipdir. Gaýtaý deň. Begenmersiňmi diýipdir. Mahşer meydanına cennetin gapsyna baryp 8 gapsynyň haýsyna girjek bolňdy öňden ýortup cennetin gapsyny gir dädi jannyp taňa gapyny açyp berse diýipdir. Elbetde begenersiň diýipdir. Ohm durullyň bir aýdypdyr. Ya Resulallah, lehu khassa am li kullina? Bir şladam şeylem ya hemmemiz şeyle. Her musulman şeylem diýipdir. Oğulcugy gyýjady dünýeden geçýär, balga bolmaka. Qala sallallahu aleyhi ve sellem bel li kullikum. Tamam muslimine muslimat şeyler diýipdir. Şeyle diýipdir, rawahu Muslim. Bütün musulmanlaryň çagasy şeyle diýipdir. Bir çaga dünýeden geçse cenazasyna näme okulýar? Allahümme agfir li hayyina ve meyyitina okuyan. Ya başka da okuyan. Başka bir dua da okuyan. Allahümme ec'alhu lana faratan. Cenazan manası şu cenazada okuyan dua, çağan duası. Allahümme ec'alhu lana faratan. Çağa çıktışını okuyan. Bir kerwen bir yana varsa, bir yana baryan olsa, bir yerde qoncuk bolsalar, birini ýortdyrýaly öwden şu talarda suwdat bamy gözde diýip. Şoňa adyny araplar sarat diýe, öwden ýortýan.
Allahümme ec'alhu lana faratan. Hudaýa şu oguljuk şu gyýjaz dünýeden geçdi, kıyamet evimizden ýortýan bolsun dedi. Wej'alhu lana ajran we zuhran. Kıyametimize sowap bolsun, zahire bolsun. Zahire diýdi bir zat bu goýulýa, gyssanymyzda çykararsyk. Gyssanymyzda çykýan bolsun dedi. Wej'alhu lana şafi'an we mushaffa'a. Hudaýa şu kıyamet elimizden tutýan bolsun. Hudaýa ellim tutsak diýenne ellim tutuver diýip ijare berşiňe diýdik. Bir neçeli en atasından, bir neçeli öýüniň içindäkiden, bir neçeler bir oba garadan, näçe Allahyň ijade beren miktarça ellim tutjaklar.